Hormatly Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin bilen serket başçı, Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin şahsi düzülmen katlaşmağına, Türkmenistan'ın garaştırlığının şanlı 34 yıllık bayramçılığı münasebetli geçirilen davarlı harbi yürüyüşün başlanmağına ruhsat vermenizi sizden haşit ediyorum. Hasabat beriyar, Türkmenistan'ın korunmak ministeri, Devlet Hopsuzluk Kengeşi'nin sekreteri, General-Leytenant Günnogdiyev. Davral yürüyüş, ulanın! Ortadan karşılamak için, ara, ulu! Yoldaş Türkmenistan'ın korunmak ministri, Devlet Hopsuzluk Kengeşi'nin sekreteri, Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin şahsı düzümü, Türkmenistan'ın karaştırlığının şanlı 34 yıllık bayramçılığı münasebeti geçirilen Davaralı harbi yürüyüşün nizamı durduruldu. Davaralı harbi yürüyüşün serkerdesi Polkovnik Ayaz. Davaralı harbi yürüyüşü Türkmenistan'ın korunmak ministri, Devlet Hopsuzluk Kengeşi'nin sekreteri, General-Leytenant Günnogdiyev kabul ediyor. Davaralı harbi yürüyüşü Polkovnik Ayazov serkerdelik ediyor. Şu günkü davaralı harbi yürüyüşü yaralı güçlerimizin ihtiyarındaki häzirki zaman harbi uçorlar, dikişorlar, döwravat harbi texnikalar hemde döwüşçün gemiler gatnaşýar. Türkmenistan'ın korunmak ministri hemde davaralı harbi yürüyüşün serkerdesi davaralı yürüyüşe gatnaşýan şahsy düzümiň nizamly hataryny gözden geçirmäge başlaýarlar. Türkmenistan'ın korunmak ministri, Devlet Hopsuzluk Kengeşi'nin sekreteri, harbi yürüyüşün hatarlarının öňünden geçýär. Ol harbi yürüyüşe gatnaşýan harbi gullukçylar bilen salamlaşýar hemde olary döwlet garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy bilen gutlaýar. Salam, hormatly vatan goraçylary. Sizi Türkmenistan'ın garaşdyrlygynın şanly 34 yıllık bayramçılığı münasebetli gutlaýaryn.
batalyonunun bellen aralıkta Baycaksar Topor Gölü Karlar çe hı ni Dengleşme sağa Edimler Yürü Çuңmur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň bilinç serkerde başdy. Edil watandaşlar, hormatly mehmanlar. Bugün garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan özüniň baş bayramyny, ata watanymyzyň garaşdyrlygynyň şöhrat 34 ýyllygyny uludan toýlaýar. Halkara parakaçylyk we ananyşmak ýylyna giňden mellenýän Döwlet berkararlymyzyň şanly 34 ýyllyk bayramy watan goraşlarynyň dawaraly harby ýürüşden başlaýar. Mehriban watandaşlar, biz häzir döwlet binöriniň meýdançylygyna ekranyna ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy daralarynyň ygtyýaryna uçorlaryň hemde dikşorlaryň baş bayramynyň hormatyna geçirilýän dawaraly harby ýürüşe gatnaşmak üçin taýýarlanýan purtlaryny tiýleýär. Yurdumyzyň atman atwydalaryň goraşlary döwlet binöriniň meýdançylygyna geçirilýän bayramçylyk ýürüşini dawaralandyrmak üçin howa giňişligine galýarlar. Sizin tiýinleýän häzirki zaman harby uçorlaryňyz hem de dikşorlaryňyz harby ýürüşde dünýä jemgyýetçiligine, milli goşunymyzyň ýeten belent derejesini görkezlerler. Uçorlar bilen bir hatarda watan goraşlarymyz Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň we beýleki goşunlarynyň ygtyýaryna teknikalary minip, dawaraly harby ýürüşden buýsanç bilen geçmek üçin taýýarlyk görýärler. Edil watandaşlar, dawaraly harby ýürüş Türkmenistanyň döwlet baýdagy hem de Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň goşun görnüşleriniň baýdaklary bilen açylýar. Türkmeniň watançy ogullary döwlet tuğumydy hem de goşun görnüşleriniň baýdaklaryny belentde parladyp, mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramynyň hormatyna geçirilýän dawaraly harby ýürüşde önämli gadam urýarlar. Dawaraly harby ýürüş bilen Berdimuhammed Anaýew adyna ýürütüleşdirilen harby mektebiniň harby okuwçylary geçýärler. Ýaş watançylarymyz kanly ulgamyň mümkinçilikleri bilen dol enjamlaşdyrylan bu mektebiň täze binalar toplamyna dünýä ülümlerine laýyklykda bilim alýarlar. Harby okuwçylarymyza şöhrat Mılamı hatalarını iyi bilen, dawaraly harby ýürüşe aýratyn öwüşgün berip, dinan harby uluşlar gelýär. Olar ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryna edil watanymyza guruluk edýärler. Watanymyzyň atwydalaryny içiretmegine sallaply goşup koşýarlar. Dinan harby uluşlaryna şöhrat. Döwlet binöriniň meýdançylygyndan jebet hatarlar bilen erkekler batalyonlary ýa. Edermen gerçekleriň fadaşlyk hatarlaryna mukaddes toplamyny bölüm görüşdeýin goramaga kadam eden ogullaryň gaýraty şöhret edýär. Milli goşunymyzyň erkeklerine şöhrat. Edil watandaşlar, döwlet binöriniň öňünden ýurdumyzyň döwlet guruluklarynyň harby gurulukçylary geçýär. Watanymyzyň bilen maksatlary görüp durulan hukuk ykdysady ýa-da durmuşa geçirmekde bu terketlere munasyp orun egişli. Döwlet guruluklarynyň harby gurulukçylaryna şöhrat. Dawaraly harby ýürüşi döwlet migrasiýa gurulugynyň harby gurulukçylary dowam etdirýärler. Olar Türkmenistanyň migrasiýa bagtly döwlet ýadyny üstünlikli durmuşa geçirýärler. Merdana pelerler bilen watançylyk diýiplerini munasyp dowam etdirýärler. Döwlet migrasiýa gurulugynyň harby gurulukçylaryna şöhrat. Dawaraly harby ýürüşi
Türkmenistan'ın korunma ministerlerinin harbi istoğunun harbi talipleri geçiyor. Her bu hatta milli harbi hünermenlerin yukarı derinde tədin ettirik kemara getirmek. Formatı bilen terk başlayılan durmuşa geçirgen harbi özgürlüklerinin temkifat uğurlarını bildirdi. Harbi istoğunun harbi taliplerine şöhret. Merhaba vatandaşlar. Adaların mavi giyinişliklerinin müşt torpulları yani. Ulu çoğuşkun bilen. Harbi deniz istoğunun harbi talipleri avra meydan sığından geçiyorlar. Olur deniz çayaklarının milimetre kalkanıdır. Denizçi taliplerine şöhret. Avralı harbi yürüyüşü. Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministerlerinin istoğunun talipleri devam ettiriyor. Türkmenistan'ın İçeri İşleri idarelerinin formatı veteranı Mevlüt Berdim Komer'in merdanlık mektebi. Bu talipler için vatandaşlık görevlidir. İçeri İşleri Ministerlerinin istoğunun taliplerine şöhret. Türkmenistan'ın milli hukukçuluğun istoğunun harbi talipleri. Yürüyüş tarihinin uvadı bilen anamlı kadar buraya. Olur, vatan koruyucusunun formatı hünerine öğrenme akbar taylar, dövrama bilim alyalar. Milli hukukçuluğun istoğunun harbi taliplerine şöhret. Türkmenistan'ın terk edin istoğunun harbi taliplerinin tadışını kadamatçını. Olurun devlet bir kararlılığına bilim bu itoncu duyuluyor. Terk edin istoğunun harbi taliplerine şöhret. Yeni vatandaşlar, Türkmen etkilerinin en akıllı yörgüleri Uğurya Koşullarının şahsının tarafından münafik devam ettiriliyor. Anhatı ölçün ayarlı muhafaza etkilerler. Davalı yürüyüşün katarları bilen ünlü var ya. Türkmen etkilerine şöhret. Yurdumuzun harbi kuva uyuşlarının uçormanları davaralı har yürüyüş devam ediyorlar. Atıbıda atmanının koruşları öz ufatlıklarını vurgudu. Davaralı har yürüyüşü ayrıtın övüşkün şahıya. Harbi uçormanlarımıza şöhret. Merhaba vatandaşlar, formatı meydanlar. Devlet ünlüğünün omnaki meydancada tankçılar batalyonlarına buraya. Yukarı savaşın ruhu tankçı harbi oluşlar. Devrava, kuvvetli tanklara erk ediyorlar. Tankçılar batalyonunun harbi oluşlarına şöhret. Bayramçılık meydancılarına artilleri divizyonunun harbi oluşları meydan oluyor. Savaşın ustatıklarının tapabılayan hardım bedenli bu merdana etkilerler. Hayratının mıslasını görüyorlar. Vatanımızın merdana uğurlarına şöhret. Yurdumuzun kuva giyinişlerinin yerdeki kalkanı olan Atman Atıcılar Divizyonunun harbi kuruluşlarının bu itonçluk adamlarına, kurgul arayışlarına, vatanımıza bilin sevgi davranıyor. Atuda Atman'ın koruyucularına şöhret. Davaralı har yürüyüşülen Demir Piyade Batalyonunun şahlı dönemi geçiyor. Olur kuğur yerdir. Demir çayaklarını yurt Atudu'nun korumaya en yüksek tayyar edermen gerçeklerdir. Demir Piyade Batalyonunun harbi kuruluşlarına şöhret. Formatı biletler kırta başlaymalı. Formatı mihmanlar. Davaralı har yürüyüş. Türkmenistan'ın korunma, içeri işler, milli hukukçuluk ministerlikleri. Hem de Türkmenistan'ın devlet terk kurulunun Türkmen edermen yürüyüşü batalyonlarının katarı devam ediyor. Formatı biletler kırta başlaymalı. Sizin hayratlı uğurlar, vatana bir katil diyen bu itanç tüdürmeden ruhlayan Türkmen edermenlerinin nizamlı katarı, ıtçam eğinmaçları, anamlı erdimleri, yukarı savaşçı grupları, vatan korunun anamlı uğurlarda dolayı aydın orkaya. Bu gerçek merdana yiğitler, büyük şahsiyetlerimizin, milli kahramanlarımızın münafik nesilleridir. Vatan koru uğruna arabaşını ortaya koyun milli kahramanlarımızın aydutuzluk, vatançılık mektebi, bu harbi uğurlukçuların milime yürürlüğüdür. Sıyınmaz hayratlı Türkmen edermenlerine, halkımızın merdana uğurlarına şöhret. Hormatly bilen terker davaşymyz. Mehriban vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Mukaddes garaşdyrmamyzyň 34 ýyllygyna bagyşlanan davaraly har yürüýüş deňizde dowam etdirilýär. Yurdumyzyň gün matar tepkine geçirilýän har deňiz yürüýüşini siz döwlet nuranyň meydançygyna urnulan ýürüýüşde ekran arkaly gün ýylynda tomaşa edýäňiz. Deňiz hanaty karwet taşlamakda görüşen kämi davaraly har deňiz yürüýüşiniň öňüne çekýär. En kämil döwrat yaralar bilen yaralandyrylan bu kuwatly kämi deňiziň üstüne we atnaty Kuvada hem de bu yerdeki nişanları yok etmeye uygudur. Her denizci terk eder ve etkiler. Davaralı harbiyetin yürüyüşünden bu itonçlu başlarını bilen tutup geçiyorlar. Türkmenistan'ın yaralı uyuşlarının, karlı deniz uyuşlarının edermen ve gayratlı raketa gemileri davaralı yürüyüşünü devam ediyor. Bu raketa gemileri yurdumuzun karlı deniz uyuşlarının esası kurulu gücüdür. Gidi vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Karaşlı Türkmenistan'ın karlı kuvvetinin gözden geçirişi olan davaralı har yürüyüşünün katarları bilen koşulların türlü kıtımlarına değişti, döwraba karlı tehlikler geç başlaya. Davaralı har yürüyüşünün ömrü, inkaz titan dayas kıtımlı tuğulanın karlı afro çekya. Takor kıtımlı karlı afroları, vatan koruyucularına ve pari yoldaşı olan Türkmen arabaylarına bilen yürüyüş katarını devam ediyor. Yürüyüşün maktatlı toparların şahsı dönümü bilen, Land Royal kıtımlı, karbon maktatlı, şahsı dönümü için niyetlenen afroları geçiyorlar. Şeyletin bayramçılık meydancılığından
Nimr ve Alşehir iki kadımlı. Hayır Klaman. Duravat Tuğu'nun afrolar kargı yürüyüşü devam ediyor. Kargı yürüyüşün afrolar kervanını. Kiya ketebe bir yurt tekten kadımlı. Tuğu'nun köp maktatlı tüvürcün afrolar devam ediyor. Şeylerin Türkmenlerden yürüyüşü maktatlı dörlerin. İnkas Titan Dayas. Hem de BMC kirpi kadımlı Tuğu'nun afroları. Davalı meydancılığından var ya. İyi vatandaşlar. İkinci kervanın onu Tayfun kadımlı. Köp maktatlı Tuğu'nun afro çekiyor. Şeylerin yukarı tüvürcün güçlükle harbi seyini kadar olan. Kuvvetli T Tuğu'nun es kadımlı tüvürcün tankları. İkinci kervanın döneminde yürüyüşü devam ediyorlar. Devlet ünlülerinin meydancılığından, Uğur koşullarının BMP 3 kadımlı, piyade koşunun Tuğu'nun seyini kadar geçiyor. Hormatlı mehmanlar, yurdumuzda üstünlük oturmuşa geçirilen harbi örgütlerin neticesinde raket ve artilleri koşullarımız kuvvetli seynikilerle üçünelili. Ünlülerin mamınlar, artilleri koşullarının iki esper gvazdi kadımlı öğüt hareket edilen savaş seynikileri. Şeylerin smerç kadımlı reaksiya vurulmanı devlet ünlülerinin meydancılığına teyda oluyor. Harbi yürüyüşün 3. afroluk kervanının mamını, Alşehir iki kadımlı yeni Tuğu'nun harbi afroluk çekiyor. Bu koddet karıştırmaların şan 34 yılına natif davranışlar harbi yürüyüşe katlaşan Mercedes-Benz AT kadımlı afrolunu, Bayraktar TP iki kadımlı savaşçı uçurmazlı uçan nizami. Şeylerin Mantakayem kadımlı afrolunu, Falco kadımlı uçurmazlı uçan nizami devlet ünlülerinin ömründen geçiyor. Olur mu ölen? Sky Striker kadımlı savaşçı uçurmazlı uçan nizami. Arbiter 2P hem de SW-10 kadımlı uçurmazlı uçan nizamlar geçiyorlar. Man kadımlı afrolun dünyadında yürüyüşü dolandırış kurbanı oluşturulan Türkmenistan'ın devlet migrasya kuruluna değişti afro geçiyor. Ol migran şeflerine migrasya işini yerine getirmek için yetinen. KS-1A, FD 2000, FM Tolkun kadımlı, İmkanil atmanatçı raket toplumlarının kervanı harbi yürüyüşü devam ediyor. Hormatlı ve terk başlayma, mehvan vatandaşlar. Kudret karıştırmadan 34 yılına diye geçirilen davranışlar harbi yürüyüşün katarları ile Türkmenistan'ın terk koşullarının harbi afro'la geç başlaya. 4. kervanın mamını terk koşullarının Kiya ketebe bir yıl 41 kadımlı Tuğu'nun tüvürcün afro çekiyor. Kervanı motoriyazda hot kadımlı hayır klaman kvadratsikliler devam ediyor. Şeylerin Toyota Hilux kadımlı afro'ları merdana terkçiler ve olurun ve pari yollaşı olan Türkmen arabaylarından geçiyorlar. Kiya ketebe bir yıl 41, Kiya ketebe Kobra kadımlı köp maktatlı Tuğu'nun tüvürcün afro'ları harbi yürüyüşü devam ediyorlar. Şeylerin terk koşullarının BMC kirpi kadımlı Tuğu'nun harbi afro'ları hem de Mantra kadımlı afro'unu 120 mm kalibrli dinamiyotla geçiyor. İvek kadımlı afro'lar yurdumuzun terk araçlarına borayan terkçi harbi uçurlarına geçiyorlar. Olurun dünyadında su yürüyüş kadımlı atmanatçı raket toplumları Simbat raket uçurma komi hem de Arbiter 2B kadımlı uçurmazlı uçayan enjanlar yerleştirilen. Mehran vatandaşlar, her davranı meydancılığından, edermen terkçiler tarafından dolandırılan Honda kadımlı motorları bu kudret karşılığından şanlı toyunun formatına 34 yardığını emele getirip geçiyorlar. Davarlı harbi yürüyüşün 5. kervanın mamını Türkmenistan'ın milli hukukçuluk ministerlerinin düzümündeki İvek M65 kadımlı tüvürçün afro çekiyor. Kervanı Storm Rider hem de Lazar 3 kadımlı Erdik Laman'ın Tuğu'nun tüvürçün afroları devam ediyor. Her orta devlet ünlülerinin mamından Türkmenistan'ın içeri işleri dağlarının yürütüleştirilen tehlikede geç başlaya. Davarlı yürüyüşün 6. kervanın mamını İnkas Titan Dayas kadımlı Tuğu'nun tüvürçün afro çekiyor. Onun iyi bilen 4 tane Ford Hennis kadımlı afroları devam ediyor. Bayramçılık meydancılığından Türkmenistan'ın içeri işleri ministerlerinin Ford Atlas 150, Toyota Tundra, Cemaya Sierra, BMW Survivor, İnkas Titan Dayas kadımlı Tuğu'nun tüvürçün afroları geçiyorlar. Hormatlı mehmanlar, bu devravat afrolar halkımızın afuduluğunun hem de rahatlarının hukuk ve cemiyetçilik tertibinin bütün edimlerine hayratin ehemmiyeti yedir. Hormatlı terk başlaymadı. İyi vatandaşlar, hormatlı mehmanlar. Türkmenistan'ın karşılığının şanlı 34 yılına natif geçirilen davarlı harbi yürüyüş, Kova giyinişlerine devam ettiriliyor. Kova'da davarlı yürüyüşü, Mi-17 ve 5 kadar dikişorlar açıyor. Bu dikişorlar, Uğur koşullarının tüvüş hareketlerini Kova'dan kollamak, koşulları ve harbi tehnikaları taşımak için yetlenen. Harbi Kova güçlerinin harbi uçurmalarına şöhret. İyi vatandaşlar, bölüm faydalarının arası atmanına, Türkmenistan'ın içeri işler ministerlerinin Eurocopter bu yıl 45, hem de Türkmenistan'ın milli hukukçuluk ministerlerinin Eurocopter 365 kadar dikişorları harbi yürüyüşü devam ediyorlar. Bu dikişorların her yeri, yukarı savaşçının hayati namları yedir. Olur, yurdumuzun harbi takdirinin alakatta, Türkmenistan'ın korunuş kuvvetinin bir dünyadının gördüğünün aydın nişanıdır. Türkmenistan'ın terk koşullarının Ağustos 9 hem de Ağustos 39 kısmı dikişorları giyingen millenniyan karşılıklı bayramında hayratin bile veriyorlar. Bu dikişorlar, yurdumuzun türlü geografik çetreden geçen devlet terklerinin korununu hem de parmakta kıyım olan dağlık yerlerde terk dağıtı durumuna böyle ölçüle ediyorlar. Kova giyinişlerine devam eden davarlı harbi yürüyüşü, milli yargı güçlerinin harbi kova güçlerinin A29 Super Tukan kısmı savaşçın çollarına atlaşıyor. Mehran vatandaşlar, Türkmenistan'ın karşılığının 34 yılının formatına geçirilen davarlı harbi yürüyüş, koşulların ehli takımlarının son yıllarda artan kuvvetinin ve ayarlarının görközüne uğrayan. Bu kudret karşılığının şanlı filmine diye geçirilen davarlı harbi yürüyüşle, Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin, harbi kova güçlerinin 2 tane Su-29 hem de 2 tane MiG-29 takımlı savaşçın uçakları geçiyor. Mehran vatandaşlar, Erdik Laman'ın en kamil, en küçük takımlı uçağı, Sernik Tay'dan yukarı görközüne bu kadar uçurda ilkinci tıyına uçuşu, Türkmen halkının milli lideri, Kahraman Arkadağ'ın tarafından amara asırlı. Hem de bu uçuş, harbi uçurmalar için merdanların, vatan köyücülüğün, nüs olup mektebine uğurlu.
Häzir bu töwüşçe uçurlar. Bu kudret karşılığı bilen şanly 34 ýyly münasibetli. Atuda atmanymyza davrylışyny dowam edýärler. Merhaba vatandaşlar. Her devletlerin kuvvet genişliğinden C-27 Spartan kadınlı Erkanların karbu kulu uçuruyor. Hem de iki tane Suriye meşgul uçuruyor uçurları. Kuvvet genişliğindeki karbu yürüyüşü cemliye. Milli koşmadan karbu uçurmalarına şöhret. Şungur format oynayan bilen terkede başımıza şöhret. Formatı bilen terkede başımız. Edil mihmanlar. Devletlerin mümkün meydançada Türkmenistan'ın korunmak ministerlerinin Bayratin Hormatlar Batalyonunun karbu kulu diliyor. Her yılda geçirilen davarlı kar yürüyüştü. Bu batalyonun şartlı döneminin takikliliği, ıkçamlığı, hatalarının sağlaşığı, yukarı nizam emelleri. Bunların ehli cinlenip, yattan çıkmayacak keşifleri oluyor. Olur bu yılın Türkmenistan'ın karıştırılıp gününü bayramçılık soğudu dengelidir. Şatlık keramat, karı şuan şoşurup, ulut silini üşürüp, at koydular duşurup. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun parakat. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun parakat. Çağlıcıklar günlerde gelir kıyarlara, diyen olur şeklice. Dünya dursun parakat, parakatlık nişanı, kalamatlık nişanı, bağışlatlık nişanı. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun parakat. Yine atan arzuin, yaktı erten arzuin, yeryüzüne arzuin. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun parakat. Dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun parakat. Vatandaşlar, kadirli mihmanlar, arkadagly Kahraman Serdarov'nun sayesinde giňden bellenilýän Garaşsyzlyk bayramydy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň, Türkmenistanyň mejlisiniň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri özleriniň atylly işleri bilen şöhratlandyrýarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadagymyzyň başlyklyk etmegine geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň nobatdarty mejlisinde mehriban halkymyzyň bagtyar durmuşyny üçün etmegi, yurdumyzyň durmuş ykdysatynyň mundan beýlegen ösdürilmegine konukturlan möhüm meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiziň ýakynyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň nowatdaky 80-nji ýubiley sessiýasynyň taryhy çykyşy döwletimiziň parakatçylyk söýzülük taglimatyny dünýä ýaymakda möhüm ähmiýete eýe boldy. Yurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli şu ýylyň 12-nji dekabryna geçiriljek Halkara parakatçylyk görnüşmek ýylynyň wekilçilikli forumy Türkmenistanyň halkara başlanmışlarynyň giňden ikrar edilýändiginiň aýdyn subutnamasyna öwürler. Türkmen halkynyň milli lider Kahraman arkadagymyzyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinde eden taryhy çykyşynda dünýäde şeýle bir mukaddet gymmatlyk bar. Oňa watan niýler diýen parazaty sözleri bagtyar halkymyzyň watançylyk duýgusyny has artdyrdy. Garaşsyz kemişelik betarap Türkmenistana şöhret. Agdy bir Türkmen halkyna
Şöhrat. Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımıda. Arkadağlı Kahraman Ferdarımıda Şöhrat. Arkadağ şekerinin ağzı bir işgərləri. Halkara parakatçılık konuşmak yılını zahmet üstünlüklerini betleyerler. Arkadağ şekerine şu yılla Gurbanguly Berdimuhamedov adındaki hoğonlarlığı mehtiyat çağılara himayet vermek boyunca hayır sahabat karnatının dörüdülmeğinin 4 yıllığı münasibetli. Parakatçılık konuşmak yılı çağılın hatiratını halkara işinin ötüşatlı, halkara maslahat geçirli. Arkada futbol toporu May ayında Aziyanın Futbol Konfederasyasının Çağırış Ligatının çempiyonu boldu. Arkadağ şehrine Şöhrat. Qadrli davara gatnaşçylary, hormatly prezidentimizin taýty tagallalary bilen Aşgabat şäheri şöhraty ötüşlere betlenýär. Aşgabat şäheri özüniň bedewwaty ötüşleri bilen aýdyn geljek nazarlaýar. Şu ýylla Aşgabat şäherine Mälikuli Berdimuhamedov adyndaky ýaşaýyş aý toplumynyň binalarynyň nowatdaky tapgary, şafak seýligäki, döwrewap ýaşaýyş aýlary, Çağlar bakça bağlarının hem de orta mekteplerinin binaları döwrewaplaşdyrylan Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 15 ýyllygy feýligäki kullanylmaga berildi. Ak şäherimiz Aşgabada Şöhrat. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne Şöhrat. Yurdumuzun Ahal vilayetinde iň meşhurly özgörtmeler üstünlükli durmuşy ornaşdyrylýar. Hormatly prezidentimizin halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini oglanyrmak baradaky taýty tagallalary netijesinde Ahal vilayetiniň Altynatır etrabynyň dörüdülmegi, döwletli mekan, bagty zamany owalarynyň açylyp ulanmaga berilmegi, vilayetin ilaty üçin derur bolan durmuş ykdysady şertleri üpçün etmekde möhüm ähmiýetli waka boldy. Balkan vilayetinde ähli budoklarda ul ötüşler gadanylýar. Şu ýylla abada milli siýasatçylyk zorlugyny Birleşen Milletler Guramatynyň deňde çykalgaty bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahaty. Türkmenistan, Azerbaýjan, Özbegistan formatyndaky 3 taraplayın duşuk ýokary derejede geçirildi. Daşoğul vilayetynyň zähmet söýür halky mukaddes garaşdyrylmyň 34 ýyllyk bayramyny uly zähmet üstünlüklerle şöhratlandyrýarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arkadağymyz bagtly bolmak üçin watany söýmek gerek. Edebiň ýagşysy hem watany söýmekdir. Çünki watany söýmek bu watanyň atudalygy, güllä ötüş üçin zähmet çekmekdir, ahlas etmekdir diýip parasatlyk bilen mellýär. Mukaddes garaşdyrylmyň 34 ýyllyk bayramyny Lewap vilayetynyň bagtyar ýaşaýjylar hem belen zähmet üstünlüklerine betýärler. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak babatda durmuşa geçirýän beýik işleriniň netijesinde Lewap vilayetynyň Farab, Döwletli, Garabekowul etraplarynyň dörüdülmegi halkymyzy buýsundyrýan şatlykly waka boldy. Yurdumuzun Mary vilayeti tarihi özgürüşleri betlenýär. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan öňden görjülükli syýasaty hemde taýty tagallar netijesinde Mary vilayetiniň Oguzhan etrabynyň dörüdülmegi, vilayetde gözel binalardyr detkalyň gurulyp ulanylmaga berilmegi, şeýle-de vilayetiň çäginde bir näçe medeni durmuş maksatly binalyň detkalyň guruluşynyň dowam etmegi halkymyzyň toý şatlygyny hatam artdyrýar. Vilayetlerimizin zähmetkeşlerine Şöhrat. Türkmen halkynyň milli lideri Kahramanlyk bayramçylygyny Türkmenistanyň bilim ministrliginiň agdy bir işgärleri atyrly zähmet sowgatlary bilen şöhratlandyrýarlar. Bugün dawaraly bayramçylyk ýürüýüşini yurdumyzyň bagtyar nesilleriniň gatnaşmagy hem garaşdyrlyk bayramynyň şatlyk şowguny has artdyrýar.
Hormat prezidentimizin şoňur paýgat bilen belleşi ýaly. Häzirki döwürde garaşyk ýurdumyzyň milli bilim ulgamyny ýygyderli kämilleşdirmek, ruhu taýdan kämil, biň dünýä garaşly ýaş nesiller terbiýelemek boýunça netijeli işler alınıp barylýar. 2025-nji ýylda mektep okuwçylary we talipler halkara ders we internet bäsişiklerinde yüzlerce medallary, diplomlary munasip boldular. Şu ýylda täze şagylar baglarynyň, orta mektepleriniň döwrüba binalary ulanmaga berilmegi bolsa, ýurdumyzyň bagtyar neslimiz hakynda edilýän aladanyň aýdyň nyşanydyr. Türkmenistanyň bilim işgärlerine şöhret. Milli liderimiz Gahrman arkadağımda, arkadağlı Gahrman serdarımda şöhret. Hormatly dabara gatnaşyjylar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadağımyzyň paratatlyk bilen belleşi ýaly. Sagdyn jemgyýet, güllä büsýän döwletiň dayanjy bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň bimeçör golluk himayatlary netijesinde saglyk ulgamyny düýpli özgertmeler amala aşyrylýar. Häzirki wagtda paýtagtymyzda halkara pediatriýa, halkara onkologiýa ilmi klinik merkezleriniň, stomatologiýa merkeziniň şeýlede Arçman şifahanasyna goşmaça 400 orunluk binalar toplumynyň guruluşy alınıp barylýar. Bulan äklisi halkymyzyň jan saglygy, bagtyar, abadan durmuşy barada edilýän aladanyň anyk misallardyr. Saglyk goraýşy derman fenagaty işgärlerine şöhret. Mukaddes garaşdyrlygymyza şöhret. Qadirli dabara gatnaşylar. Ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllyk bayramçylygyny Türkmenistanyň guruluşy we binagerlik ministrliginiň awtomobil ýollarynyň guruluşyny dolanmak bardaky döwlet agentliginiň agdyr işgärleri özleriniň uly zähmet sowgatlaryny garşyladylar. Häzirki wagtda Garawolköl aýlarynyň üstünden geçýän awtomobil köprüsiniň guruluşy ýokary depkinni alyp barylýar. Türkmenistanyň guruluşy we senagat toplum tarapyndan ýurdumyzda ýol guruluşy kodugyny döwre aplaşdyrmak, guruluşy ferişdeleriniň täze önümçiliklerini döretmek, ýaşar ýurtlardan getirilýän haritlarynyň ornuny tutýan önümleriň öňürilýän mukdarlaryny artdyrmak, önümçiligi, innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça iň möçberli işler alınıp barylýar. Guruluşy köp binagerlik, avtomobil ýollary tudoklarynyň agdyr işgärlerine şöhret. Milli liderimiz Gahrman arkadağımıza, arkadağlı Gahrman serdarımıza şöhret. Hormatly prezidentimizin Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde garaşyk ýurdumyzda innowasion önümçilikleri döretmek boýunça guruluşy we senagat toplumunda uly işler amala aşyrylýar diýip buýson bilen bellemegi Türkmenistanyň senagat we guruluşy önümçilik ministrliginiň hemde Türkmen Hime döwlet kanseriniň agdyr işgärlerini täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Ýakynda hormat prezidentimizin aqata bermeginde Ahal welaýatynyň Beherdin etrabyny, Beherdin keramik önümler kärhanasy, Göktepe etrabyny şüýçe önümler öňürýän önümhana dawaral ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi. Senagat we guruluşy önümçiligi, himiýa pudoklarynyň agdyr işgärlerine şöhret. Mehriban watanymyza şöhret. Hormatly illeşler, Türkmenistanyň energetika ministrliginiň agdyr işgärleri garaşdyrlygyň 34 ýyllyk bayramçylygyna munasip zähmet sowgatlary bilen geldiler. Şu ýylda ýurdumyzda 220 kilowat güýjenmeli, tejen 220, etrek 220 we kaka 220 atly 3 tane elektrik bekedi gurulyp ulanylmaga berildi. Ve elektrik deskanyň işe girdilmegi,
yurdumuzun tarp edicilerini bundan beýlägen bök dönüştüz. Ygtybarly elektrik energiýa bilen üçin etmäge mümkinçilik berip, häzirki wagtda Türkmenistanda hereket edýän halkalayyn energiýa ulgamynyň eksport mümkinçiligini artdyrdy. Yurdumuzun energetik işgärlerine şöhret. Garaşdyrylmadan 34 ýyllyk bayramçylygyny Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň dokmaçylardyr, halçylary hem münasip zähmet sowgatlary şöhretlendirýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Dokma Senagaty we halçylyk pudagy milli ykdysadiyetimiziň kämil derejede ösýän pudaklarynyň biridir. Ýakynna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň akpata bermeginde Halkara Senagatçylar we Telekeçiler Üniversitetiniň döwrewap binalar toplamy dabaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi. Şu ýylla Türkmen halçylarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 25-nji mejlisi yurdumyzyň Dokma Senagatynyň ötüşlerini we halkara hyzmatdaşlygyna bagyşlanan Türkmen Tekstil Expo 2025 adly halkara sergi ýarmarkasy ýokary derejede geçirildi. Yurdumyzyň Dokma Senagaty işgärlerini we halçylara şöhret. Garaşçylyk bayramyny yurdumyzyň sögda toplumynyň agdyr işgärlerinde münasip zähmet sowgatlary bilen geldiler. Arkadagylyk Gahrman Serdarymyzyň ykdysadiyetimiziň öňde barjy pudaklarynyň biri hem sögda toplumydyr diýip belleşýärdi. Häzirki wagtda sögda ulgamy yurdumyzyň ýokary depkinleri bilen ösýän toplumlarynyň birine urildi. Badyr gatnaşyklaryny emele getirmekde, kämilleşdirmekde durmuşa geçirilen düýüpli ödgörtmeler, hususy eýeçiligi ötürmek babatda maksatnamalaryň amala aşyrylmagy, döwlet we kooperativ sögda ulgamlarynyň utgoşukly ötürilmegi boýunça geçirilen çäreler, pudagyň baty depkinleri bilen durnukly ösmegine itergi berýär. Yurdumyzyň sögda toplumynyň agdyr işgärlerine şöhret. Bagtyar halkymyza şöhret. Garaşdyrylmyzyň 34 ýyllyk bayramçylygyna yurdumyzyň avtomobil, demir ýol, deňiz we derýa ulaglary pudaklarynyň agdyr işgärleri asylly zähmet sowgatlary bilen geldiler. Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň tagallalary bilen häzirki döwürde bu pudaklary maksatnamalaryň esasy ötürmek, halk kojalyk ýükleriniň gaşalmagyny kämilleşdirmek, ýolawçylary gatnatmak boýunça giň ýerimli işler alınıp barylýar. Munyň özi bolsa, yurdumyzyň ykdysady kuwatyny hasam ötürmäge uly ýardam berýär. Watanmyzyň garaşdyrlyk bayramynyň öňe sirasyna paýtagtymyza kämil enjamlar bilen üçin edilen täze ýolawçy awtobuslaryň 700 gelip gowuşdy. Täze döwrewap awtobuslar halkyň hyzmatyna bolup, paýtagtymyzyň ýol ulag düzüminiň döwrewaplaşmagyna möhüm ähmiýetliler. Avtomobil, demir ýol, deňiz we derýa ulaglary pudaklarynyň agdyr işgärlerine şöhret. Türkmen Hava Ýollary Döwlet Gullugynyň agdyr işgärleri garaşdyrlyk bayramçylygymyzy täze zähmet üstünliklerine besleýärler. Şu ýylla hormatly prezidentimiziň akpata bermeginde Balkanabad şäheriniň Jebel şäherçesinde täze halkara howa meniziniň ulanylmagy berilmegi ýurdumyzda taryhy waka boldy. Howa ulaglary pudagy güýçli depkinler bilen ösüp ýolawçylary gatnatmak we ýükler daşamak boýunça öz üstüne ýüklenen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirýär. Türkmen Hava Ýollary Döwlet Gullugynyň agdyr işgärlerine şöhret. Gaderli watandaşlar, Türkmenistanyň Aragatnaşyk Ministrliginiň agdyr işgärleri garaşçylyk bayramçylygymyza uly sowgatlar bilen geldiler. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň paratatlyk bilen belleşýärdi. Garaşçyl hemiçelik bir tarap Türkmenistan güllä ösýän, adamzada ýagşylyk nuruny çaýan beýik döwletdir. Yurdumyzyň aragatnaşyk pudagyny öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrmak, sanly hyzmatlaryň görnüşini artdyrmak, aragatnaşyk düzümlerini döwrewaplaşdyrmak we bu uğurda
Ödara bähbetli halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak boýunça iň erimli işler alınıp barylýar. Yurdumyzyň ara gatnaşyk işgärlerine şöhrat. Garaşdyrylmadan 34 ýyllyk bayramyny yurdumyzyň nebit gal toplumynyň agdy bir işgärleri özleriniň zähmet üstünlükleri bilen şöhratlandyrýarlar. Hormatly prezidentimiz biz nebit gal pudugyny giňerim bilen ösdürmäge we onun halkara energetika ulgamyny işçen goşulmagyny gönükdirilen siýasaty üstünlükli durmuşa geçirýär diýip belleýär. Arkadaşlar Gahryman serdarymyzyň akpata bermeginde şu ýylla Türkmen Nebit Döwlet Konserniniň Türkmen başydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň kenar toplaýjy ýükleýji nebit kärhanasynyň nebit önümlerini goýulýan 3-nji gämi durulgasy dabarly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berildi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisinin esas tapkırı bulun. Arkadaşlar ak ýoly bilen Serhadabad, Hirat gaz geçirçisinin guruluşy, galkynyş gaz käni tapkyrlygyny esasda özleşdirmek işleri üstünlükli durmuşa geçirilýär. Nebit gal toplumynyň agdy bir işgärlerine şöhrat. Garaşdyrylmadan 34 ýyllyk bayramçylygyny ýurdumyzyň mali ykdysadyet we pan gulgamynyň işgärlerde asylly zähmet sowgatlary şöhratlandyrýarlar. Şu ýylla berqarar döwletimiziň baş mali meýnamyzyň laýyklykda bilimi, saglyk goraýşy, medeniýet ösdürmäge, ölümçilik we durmuş medeni maksatly desgalaryň guruluşyny köp meşhurde serişdeler goýup berilýär. Iqtisadiyetimiziň ähli uğurlaryny gurşap alýan maksatnamalar hemde özgörtmeler üstünlükli amala aşyrylýar. Ölümçilik maksatly desgalaryň guruluşyny maýa goýumlar gönükdirilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda jemi içerki önümiň ösüş tepkeniň durnukly ýagdaýda saklanyp galmagy milli iqtisadiyetimizi ösdürmekde möhüm ähmiýetidir. Türkmenistanyň iqtisadiyetçilerine, bank we mali ulgamynyň işgärlerine şöhrat. Berqarar döwletimize şöhrat. Gaderly watandaşlar, garaşdyrlyk bayramçylygynda ýurdumyzyň oba gojalyk toplumynyň agdy bir işgärleri uly sowgatlar bilen geldiler. Ýarymyzyň oba gojalygyny uly ödüşler gazanylýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaşymyz Merdana daýhanlarymyz ýylyň oba gojalyk ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirip, ýurdumyzda adyk önümçiliginiň bolçulugyny döretmäge öz münasip goşantlaryny goşýarlar diýip paratatlyk bilen belläp geçýär. Şu ýylla ýurdumyzyň oba gojalyk işgärleri watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak buğdoý hasylyny tapşyrdylar. 2.100 tonnadan gowrak pil öndürdiler. Ýurdumyzyň welaýetlerine tohumlyk we adyklyk buğdoýy ýokary hili saklamak maksady bilen döwrewap ammarlar gurulýar. Şu ýylla Pagtaçy daýhanlarymyzyň ihlasy we tutanýarly zähmeti bilen watan harmanyna 1.250.000 tonna pagtanyň tapşyrylmagy gödeginde tutulýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň daşy gorşaw goramak, suw gojalyk, mallarçylyk we guşçulyk senagaty, atçylyk puduklary has ösdirilýär. Türkmenistanyň oba gojalyk toplumynyň işgärlerine şöhrat. Berqarar döwletimize şöhrat. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde medeniýet we sungat halkyň ruhy baýlygydyr. Halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny, medeni mirasymyzy aýaly saklamakda, dünýä ýaymakda medeniýet ulgamyny uly orundaky işler diýip bellemegi, medeniýet we sungat işgärlerini täze döredicilik üstünlüklerini ruhlandyrýar. Bugün garaşdyrylmadan 34 ýyllyk bayramyny medeniýet ulgamynyň agdy bir işgärlerde özleriniň döredijilik sowgatlary bilen geldiler. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna medeniýet, sungat we döredijilik işgärlerine hormatly atlar takylyp, olar döwlet syýlaglary bilen ýygyderli syýlaglanýarlar. Her ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almagy uğruna bähteşik geçirilýär. Halkara paragatçylyk oynanışmak ýylyna
Parakatçılık Sadı adlı halkara festivali. Parakatçılık Sadı, Dostluk Dogonluk Sadı adlı Aydın Saat festivali. Abada Milli Siyakatçılık Zoluğunu, Abada Dostluk Mekanı adlı halkara dans ve folklor festivali. Merkezi Asya yurtlarının ve Azerbaycan Respublikasının milli günleri ulu davara bilen geçirildi. Aydın Saat'da açıp döwrüň tarihi, desanlarda halkın şanı tarihi, kalkınıp vatanın bağışı şahiri, bugün güllür atşan sunutumuz var. Türkmenistan'ın medeniyet toplumunun ağzı bir